Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrdy baqy tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşip başlaýar. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň mehriban hybrasy Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykma derarly gynanç hatlar gelýär. Onuň aly hidraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Jenap prezident, gadarly dogunum, siziň hormatly hakyňyzdan aradan çykany barada habary şuňur gynanç duýgusy bilen kabul etdim. Oý merhumyň giňerimde zähmetden, şöhratdan dolu bolan durmuşdan soň ruhy aram tapsyn. Şu ýeňil bolmadyk pursaty siziň aly hidratyňyzda şuňur gynanjymy hemde tüý sürekden duýgdaşlygyny beýan edýän. Beýik bir bardan siziň aly hidratyňyzda maşgala azalaňyzda we ýakynyňyzda güýç kuwat hem sabr kanagat dileg edýän. Jenap prezident, gadarly dogunum, size şuňur hormat goýýan mardaky ananarmalamy kabul etmeňizi haýyş edýän. Abdelmajid Tebboune, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Watan habarlary ýepeşmede dowam edýär. Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana tapary mehriban arkadamydan Türkmeniň döwletlik ýurtdaşlyk kitabynyň özbek dilinde çap edilmegi halkymyzda, jemgyýetimizde uly buýsonç duýgularyny ýörden wakalar boldy. Şeýle bolan soň Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalynyň merkezinde hormatly prezident bilen döwletlik ýörelgesi beýik geljegiň nusgalyk ýoratly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler goňşy döwletlerde dünýä ýurtlaryny mehriban arkadamydan mertebesiniň belen tutulýanyny, parahatçylyk söýji hoşnýetli goňşylyk fiýatyna uly hormat goýulýanyny belediler. Hakyky watan hökmüne ähli ileşmeden ýüreklerini hemişelik ýatda galan parahatly halypy ömrüni watanyna mehriban halkyna hyzmat etmäge başlayan arkada prezident bilen mehriban hybrasy Melikuly Berdimuhammedowyň hatirasyny tutuş Türkmen halky bolup milli ýerimiziň öň maşgalatynyň gynanjyny deň paýlaşmagy Melikuly aganyň halkymyzyň ýüregine aýratyn urny eýleýäni aýdyn görkezdi diýip maslahatda çykyş edenleri belläp geçdiler. Hormatly prezident bilen ýakyna beren agdaşar sadakatyna belent derejeli mehmanyň Özbegistan Respublikasynyň prezidentine gatnaşmagy iki ýurdun halklarynyň arasyndaky dost ony gatnaşyklarynyň ata-babalarymyzdan gelýän ýorluň birek-birege hormat sarpanyň üren ýokurda onuň nyşany boldy. Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana tapary mehriban arkadamydan Türkmeniň döwletlik ýurtdaşlyk kitabynyň özbek diline çap edilmegi iki ýurdun arasyndaky däp bolany dost ony gatnaşyklarynyň ösüş ýolyny täze edip boldy. Bu kitap iki goňşy halky birleşdirýän asarlaryň dowamynda taryhy hem medeniyet aýdan ýoly goýulan özara hoşnýetli, erki esaslanýan netijeli döwletlara gatnaşyklaryny öz boşly nyşany öwürli diýip çykyş edenler belediler. Masada atnaşanlara berqarar watanymyzyň abraýyny ýer ýüzünde belende galdyrýan hormatly prezident bilen hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Magtumula adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde 2021-nji ýylyň 29 aprelinde Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň prezidentleriniň gatnaşmagyna Türkmenistanyň baş mesçidinde agdaşar sadakatynyň berilmegi münasibetli dünýäniň ähli milletlerini we halklaryny birleşdirýän, dowatlaşdyrýan we dogonlaşdyrýan milli ýörelgelerimiziň many mazmuny we terbiýeçilik ähmiýetini talip ýaşlaryň arasyna giňden wagt etmek maksady bilen maslahat geçirildi. Şeýle-de Döwlet Mehmet Azada adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny edid arkadagymyzyň ötüşleri betlenen parahatçylyk dörejilik başlangyçlaryna, halkara hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin edýän taýyty tagallalaryna we türkmen özbek dost soňlyk gatnaşyklaryny hasy rowajlandyrjak Türkmeniň döwletlik ýörelgesi atly kitabynyň özbek dilinäki nişleriniň çap edilmegine bagyşlanyp milliligiň dost soňlyk ýörelgeleri ady bilen hoşallyk maslahaty geçirildi. Teýtnazar teýdadyny Muallimçilik institutyna geçirilen dabara gatnaşanlar gahrman arkadagymyzyň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitabynyň özbek diline çapdan çykmagynyň taryhy we ruhy kökleri, medeniýetlere, däplere, desturlara dayanýan türkmen özbek dowlatlygynyň ýygyderli pugtalandyrylýanyny tasdiqlaýan wakadygyny nykdylar. Hormatly prezident bilen başçylygyny berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda esasy owy hojalyk ekinleriniň beri bolan paýtaň önürlüşini artyrmakda ýylyň-ýylyna uly ösüşlere eýe bolýar. Döwlet başçylygymyzyň owy hojalyk pudawyna amalaşdyrýan düýpli özgörtmeleri ahir welaýatynyň ama paýtaç kärnişlerini geljekki zähmet ýeňişlerine galkyndyryar. Munyň şeýledigi welaýatyň Göýektepe tarabynyň ekin meýdanlaryna gowaçylara edilýän ýedegi işlerine aýdyn görnýär.
Şanly garaşdyrlamyň 30 ýylynyň belentden toýlanjak şu ýylyny Ahal vilayatynyň Göktepe etrabynyň paýtaçy käreneçileriniň öňüne belent hem jogapkärlik wezipe 6500 hektar ýerde gowaçaň bereketli hatyryny ýetişdirip, ondan 12500 tonna ag altyna döwlet garmanyna tapşyrmak wezipe sürýär. Etrabyň hatyl ustatlarynyň şu günlerki çekýän ahlakly zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýändigini, ekin meýdanlaryna tebigaty gözel gelşik berip oturan gowaçylaryň häzirki gowun götürjü keşinti ýylanyňda da göz getirmek bolýar. Ahal vilayatynyň Göktepe etrabynyň käreneçi daýhanlary şu günleri paýtaçylykda iň jogapkärli mögümleýin işleýän biri bolan gowaçylaryň birinji hatarary bejergitini geçirmek işini gün saýyn ýaýwanlanyrýarlar. Häzirki günlerde gowaçy bejergitini etrabyň paýyna düşýän 6500 hektar ekin meýdanynyň 1200 hektaryny arkada prezidentimiziň alyp beren hat kämil hem kuwwatly bejergi traktorlary, ýagny telematik sanly ulgam arkaly dolanyrylýan 8 hatarly bejergi traktorlarynyň her biriniň dolu güýjüne işledilmegi gadanylýar. Her bir mehanizator özüniň bejergi geçirjek ýerlerini, onuň ölçek aralyklaryny bu kämil traktorlarda sanly ulgam arkaly amala aşyrýarlar. Bu traktorlar diňe bir mehanizatorlar tarapyndan dolanyrylman, eýsem olara uzak aralykdan hem gözegçilik işlerini amala aşyrmak bolýar. Döwrüň şeýle ösen tehnikalarynyň ýordamynyň etraplaryna hereket etmegi, watanymyzyň ähli urlarda bolşy ýaly, owa hojalygyna da döwür bilen aýakdaşy diýenleriň aýdyň suwutnamasydyr. Ma'lum bolşýaly hatarary bejerginiň agrotehnikanyň talaplaryna laýyk gurulmagynyň maksady bolsa, ekin meýdanlaryny haşalotlardan arasalamakdan, ızgaryň ýetgesiniň öňüne almakdan, gowaçaň ýeterlikli iýmitlenip oňat ösüp boýalmak üçin suw hemde howa çalşygyny gowlandyrmakdan ibaratdyr. Öz wagtyna talaba laýyk bejergi geçirilen ýerlerde tebigaty gözellik bagş edýän gowaçylar zähmet adamlarynyň işe höwetlerini hatam artdyrýar. Ýurdumyzyň agresenat toplamynyň işgärleriniň öňünde owa hojalyk ekinlerine bol hasıl almak, önümçiligi almaň iň soňky gazananlaryny ornaşdyrmak babatda anyk hememe kesgetli güýçler goýulýar. Ýurdumyzyň Lewap vilayatynyň ekin meýdanlaryna da arkada prezidentimiziň anyk tapşyryklaryny uğranyp netijeli işler alyp barylýar. Anyka häzirki günlerde hem wajyp azyklyk ekin bolan yer alma ekilen meýdanlarda ýedegi işleriniň ýokary depkinde alyp barylmagy bu ekiniň bol hasylynyň alınjakdygyna kepil geçýär. Hormatly prezidentimiziň owa hojalyk ulgamly ösdürmek, owa adamlarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýygyderli gowlandyrmak babatdaky aladalaryndan uruklanýan Lewaply babadaýhanlarym ýylyň ýylyna ene toprakdan bol hasyl alyp, ýokary netijelere eýe bolýarlar. Ýurdumyzda azyk bolşulygyny döretmek, ýylatymyzda öz topragymyzda ýetişdirilen gök we bakça önümleri şol sanda yer alma bilen üçin etmek Lewaply babadaýhanlaryň baş maksady bolup durýar. Vilayatda hormatlar kadağımızın başta durmagyna geçirilýän owa hojalyk özgertmelerini durmuşa geçirmek maksady bilen döredilen daýhan hojalyklaryna giňerimli işlen ýaýwanlandyrylmagy gowannarjydyr. Şu owa hojalyk ýerine vilayatyň ähli ýerine yer almanyň ikisine ýerki möhletde girşilmegi, ikisi geçirilen ýerlerde bu azyp ekiniň endigan we gowy göwürşüniň gazanylmagy daýhan zähmetiniň ýerine düşýändigine şaýatlyk edýär. Yer gelene bu azyp ekini ekmekligiň iň tezribeli daýhanlara ynanlandygyny bellek geçmegen möhümdir. Vilayatda yer almanyň ýokary hasylyny almak maksady bilen tohumçylyk işine de aýratyn ünsärlip, ýurdumynyň howa we toprak şertlerine laýyklykda gelýän, synagdan geçen, bitkinli we ýokary hasyl berýän görnüşleriniň saýlanyp alınmagy özüniň oňy netijelerini berýär. Yer alma ekilen meýdanlarda ýygydagi işleri utgaşykly alınıp barylmak bilen şu günki bu azyklyk ekini iýmitlendirmek we sugurmak ýaly möhüm çäreler gyzgalyňly dowam etdirilýär. Bu möhüm işlerde hormatlar kadağımızın daşary ýurtlardan satyn alyp beren kuwatly, ýokary iş önürjülükli tehnikalarynyň we türke guralarynyň güýjünden netijeli peýdalanýandygyny bellek geçmegen wajypdyr. Lewaply ekrançylar ýurdumyzyň baş bayramy baky berqarar diýarymyzyň mukaddes garaşçylygynyň 30 ýyllyk şanly toýunyň toýlanýan Türkmenistan paraxaçylygyny ananşman watan ýylyny uly zähmet üstünliklerini betlemegi maksat edinýärler. Vilayatyň zähmet söýer babadaýhanlary owa ýylatyny goýan bilen sarpasy, ýerden bol hasyl almaklyk üçin döredip berýän giň şertler üçin hormatly prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Garaşy hemişelik bir tarap diýarymyň şahar günjünde geçirilýän şäherler şuňur many mazmuny, aýratyn joşgyny hememe ruh bilen täzelenýär. Munyň şerden geçirilen dürli mazmundaky şäherler aýdynlygy bilen suwd edýär. Türkmenistanyň bilim ministrligi we Türkmenistanyň kärdaşy aqlaşyklaryny milli merkez tarapyndan ýylyň mowlumy 2020 hemde ýylyň terbiýesi 2021 bäsejikleriniň döwlet tapgyrjymlyny
Dowamy teljelmelerden okuw terbiýeçilik işleri bilen bagly alşylan sowal-jogaplardan muallimlaryň okuyup başlanyny açyp görkezýän elektron ýazgyly resminamalar gözden geçirilenden soň bäsişiň ýeňçisi saýlandy. Ahal vilayatynyň Göktepe Trawynyň ýürütüleşdirilen 20-nji orta mekdebiniň başlangyç sınıf muallimi Saparowa Nataliýa we Aşgabat şäheriniň 160-njy çaýgalar bagynyň terbiýeçisi Bäşim Wogunçy ýylyň muallimi 2021 şeýlede ýylyň terbiýeçisi 2021 bäsişikleriniň ýeňjileri diýilip yglan edildi. Murat Garyf adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetinde Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy münasibetli garaşsyz ýurdumdyr eýtilmez bagtym dillerde dessandyr gözel Aşgabat adly ilmi amaly maksat geçirildi. Türkmen Hawa Hojalyk Institutyna Aşgabatyň 140-njy bahara ady bilen surat çekmek bäsişiniň jemjemlerini Türkmenistanyň Sport we ýaşar teatry ministrliginiň hem-de Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň bilelikde goramoklaryna akyçäre ýaş ýürekliň ilhamyna Aşgabatyň merjen keşfi diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Owsan adyny Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetinde Aşgabatdy Aýratyn Mirzadowa Aşyklar şäheri diýen ady we atly çäre geçirli. Çärede uniwersitetiň muallimleri we talipleri çykyş etmek bilen olar aýak şäherinde Aşgabat şäheriniň taryhy ösüşi we häzirki döwri barada gazakly maglumatlary görüň berdiler. Halkara insan perwer ilimleri we ösüş uniwersiteti bilen Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşy Institutynyň arasynda göni sany ulgam arkaly häzirki zaman kompýuter tehnologiýalarynyň jemgyýetiniň ösüşine tutýan orny atly okuw maslahaty geçirli. Okuw maslahatynyň dowamyna professor muallimler talip ýaşlara kompýuter programmalaryny we üçinçiligini dolandyrmagyň hem-de sany ulgamyň innowasion usullaryny giň işleýän beýan etdiler. Türkmen Hawa Hojalyk Uniwersitetinde bilen Daşaw şäherinde ýerleşen Türkmen Hawa Hojalyk Institutynyň arasynda göni video aratnyşy arkaly innowasion tehnologiýalarda banan agagyny ösdürip ýetişdirmegiň agrotehnikasy atly umumy sapak geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty Kärdaşa ýaklaşyklarynyň Margulat Birleşmesi Demokratik Partiýanyň Margulat şäher komitetleri bilen bilelikde goramoklaryna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hem-de Türkmenistanyň şany garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy münasibetli aýdym saly dörejilik duşu geçirli. Magtym adanyň Türkmen Döwlet Uniwersitetinde de sazyn durmuş görellämiz edep ekram ýörelgämiz atly wagny tegat şähereti geçirli. Türkmen Döwlet Mali Institutyny Türkmenistanyň içeri işler, saglygy goruş we derman senaty ministrlikleriniň kärdaşa kılıçlaryny milli merkeziniň we Türkmenistanyň ýokary kadetiniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna wagny tegat duşu geçirli. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyryş Institutyna sany ulgam arkaly geçirilen maslahat iqtisadiýatyň puduklary üçin almy işgärler we ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamakda ýaş alimler geňeşleriniň orny diýilip atlanyrly. Teýetnazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna sadyň jemgyýet berqarar döwletimiň binýasydyr atly terbiýeçilik ähmetli wagny tegat maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň ýokary kadetiniň içeri işler, saglygy goruş we derman senaty ministrlikleriniň ilim we bilim işgärleriniň kärdaşa ýaklaşygynyň geňeşiniň we Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşy Institutynyň bilelikde goramoklaryna geçirilen wagny tegat iş ýeňiligi bilen tapawutlany. Döwlet Mähmet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna geçirilen wagny tegat maslahaty iş ýeň häzirde betlenýär. Türkmen Hawa Hojalyk Uniwersitetinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň kärdaşa kılıçlarynyň Milli Geňeşiniň wekilleriniň we Aşgabat şäher talipler saglygy oýunyň lukmanyň gatnaşmaklaryna wagny tegat duşu geçirildi. Türkmenistanyň Gadal Ýarmaý Milli Jemgyýetiniň Sport we ýaşar teatry bilim ministrlikleriniň bilelikde goramoklaryna ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň talip ýaşlaryny meýletinçilik işine çekmek maksady bilen Ýagşygelli Qaýfadan Halkara Newt we Gaz Uniwersitetinde sany ulgam arkaly ýaşlar watanymyzyň güýji, kuwwaty, awry mertebesi hem-de beýik geljegidir atly okuw geçirildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna geçirilen maslahat döwrümiziň derwäýet meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna ýurdumyzda möhüm ähmetli durmuş ykdysady, syýasy, jemgyýetçilik wakalaryna başlanyp maslahat geçirildi. Ýagşygelli Qaýfadan Halkara Newt we Gaz Uniwersitetiniň Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşy Institutynyň we Ilimler Akademiýasynyň Himi Institutynyň bilelikde guramoklaryna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli sany ulgam arkaly geçirilen ilmi amaly maslahat garaşsyzlyk ýyllaryna himi ilmi we tehnologiýalary täze ösüşlerde gönükdirýär diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Injinier Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutyna geljekde senagatymyzyň injinier tehnika we uly kommunikasiýalar ulgamyna zähmet öktük hünärmenleri taýýarlamakda sany bilim ulgamyny ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda döwrüp okuwlarynyň ýygyderli gurulmagy ýokary netijelere beslenýär.
Magtum Muradan Aqy Türkmen Döwlet Üniversitetine geçirilen çäre ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara atnaşyklar institutyna geçirilen çäre ýokary netijelerge getdi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna geçirilen çäre ruhwanetlik mahsus boldy. Türkmen Döwlet Medeniýet institutyna geçirilen çäre wagt netigat bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň guramagyna Türkmen Döwlet Medeniýet institutyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli Ilham Oşan Aşgabat ady bilen ýokary oky mekdepleriniň dörejilik bilen meşgullanýan uçurumlarynyň gatnaşmaklaryna Ak şäherimiz Aşgabady wasp edýän iň gowy goşgulary saýlap almak boýunça hemde surat eserleriniň bäsişe geçirildi. Paýtatymyzdaky Maya Kuliýewa adyny Türkmen Milli Konserwatoryýasyna saglygyň baş baýlygy matly wagy nesihat çäret geçirildi. Türkmenistanyň Owgan adyny Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetiniň umumy we amaly biologiýa institutyna beýik ösüşleriň döwrüne bioiqtisadyň ähmiýeti atly almy amaly maslahat geçirildi. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk hemde şany garaşdyrmanyň 30 ýyllygy münasibetli Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň bagtyýarlyk tarap gaýetiniň Aşgabat Lukmançylyk mektebiniň bilelikde geçiren maslahaty milli özgörtmeler parahatçylygyň we hoşniýetligiň bilent nusgasy diýilip atlanyrly. Paýtatymyzyň Nahmata kombinatyna guralan gezilenç Aşgabatyň 140 ýyllygy bilen baglanyşly boldy. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyna geçirilen maslahata işçiň häsiýet mahsus boldy. Türkmen Demir ýollary agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasyny geçiren maslahaty döwrümiziň derwäýt meseleleri bilen bagly boldy. Paýtatymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramagyny, gapjak medeniýet öýüni arkadagyň kitaplary, köňülleriň kelamy atly wagy nesihat çäresi geçirildi. Paýtatymyzdaky mali ykdysady orta günärli goý mektebine Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýiniň Aşgabat şäher ýürütdirişdirilen kitapxanalar ulgamynyň hemde ýaşlar guramasynyň köpetde atrap geňeşiniň guramagyny Aşgabat insanperwerlik ýörelgileriniň mekany atly aýdym sarly dawra geçirildi. Sadynyk baş ýörelgämiz atly wagy nesihat çäresini Sport we ýaşlar teatraty ministrliginiň sport sagaldyş toplumy Aşgabat şäher baş bilim müdirligi we Türkmenistan ýaşlar bedenteri we sport guramasy bilelikde guradylar. Paýtatymyzdaky Bagyr Medeniýet öýüne biz meýni trap medeniýet öýleriniň guramagyny Ak şäheriň bagy bolsan Aşgabat atly aýdym sarly dawra geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Bedenteri we Sport institutyna Alimler Akademiýasynyň we Magtum Muradan ýaşlar guramasynyň merkeze geňeşiniň ýanyna ýaş alimler merkeziniň guramagyny alim arkadamyzyň ýol başlygyna döwlet siýasatyny amala aşyrmakda ýaş alimleriň orna atly ýurdumynyň ýokary oky mekdepleriniň gatnaşmaklaryna video aratnaşyk arkaly maslahat geçirildi. Aşgabat şäher häkimliginiň we Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyna çäre arkadagly Ak şäherim Aşgabat diýilip atlanyrly. Sadyň durmuş sagdyn nesir atly wagy nesihat çäresini Türkmenistanyň Gyzal Ýarmay Milli Jemgyýeti we Berqararlyk tarap häkimligi Magtum Muradan ýaşlar guramasynyň Berqararlyk tarap geňeşi bilelikde guradylar. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet kitapxanasyna ýörelgesi edep görelmesi mektep atly wagy nesihat çäresi geçirildi. Paýtatymyzdaky 15-nji staýly goýuny Aşgabat şäher saglygy goraýyş müdirliginiň guramagyna Ak ýollary rowana Ak şäherim Aşgabat atly maslahat geçirildi. Türkmenmaşy dokuma toplumuna geçirilen wagy nesihat işçiň häsiýete betlenni. Şu günler ýurdumyzyň bogdaýly meýdanlaryna ýygyk işleri guramaçylykly anyp barýar. Bu işlere Türkmen Owakyjylyk institutynyň muallimleri hemde talipleri işçiň gatnaşýarlar. Ýokary oky mekdebiniň agronomçylyk hemde owakyjylygyny mehanizmleşdirmek hünärleriniň talipleri tehniki sany telematik ulgamlar bilen dol üpşün edilen ýaş ýagdyrjy injamlar bilen bugdaýyň ilkinji ösüş suwunyň tutuluş işlerine gatnaşyp nazara alan bilimlerini öňümçilikde kämilleşdirýärler. Murat Garif adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň Farmasevtika fakultetiniň talipleriniň nazariýat alan bilimlerini amaliýatda berkitmek maksady bilen Köpetde Döwlet Gorawhanasyny Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetiniň botanika bagyna ýarky öňümçilik tejribeligi netijeli tarapdan häsiýetlendi. Bilim Ministrligi we Magtum Muradan ýaşlar guramasynyň merkeze geňeşi ösüp gelýän ýaş nesliniň daşary dillerini öwrenmek, heweslerini artdyrmak, olaryň dil başarnyklaryny kämilleşdirmek we zekini okuwçylary ýüze çykarmak maksady bilen gözel paýtatymyz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli Aşgabat şäheriniň daşary dillerini ýürütdirişdirilen umumy bilim berýän mektepleriniň 9-njy 11-nji siniplerini okuyan okuwçylaryň arasynda dil baýlygy, il baýlygy atly bäsişik ören ähmetli boldy.
Bilim, içeri işler, sağlyk goraş we derman senaty ministrlikleriniň hemde Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň talipler sağlyk öýüniň guramaklaryna Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluş Institutyna geçirilen wagt nesihat işçiň häsiýete betlendi. Köpetde atrap häkimligi, telewiziýa, radio etmişler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlangyç şuna mektebi hemde Ýaşlar guramasynyň köpetde atrap geňeşiniň birlikde geçiren şähereti ýokary guramaşylyga betlendi. Bagtyarlyk tarap häkimliginiň Demokratik Partiýanyň etrap komitetiniň ýaşlar guramasynyň Bagtyarlyk tarap geňeşiniň guramaklaryna geçirilen şäheri ýokary ugnutlyga betlendi. Maýakuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyny ýürüte saçlyk mektebi internatyna Türkmenistanyň garaşlygynyň şany 30 ýyllygy. Şeýlede 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyň ananşmagyň watan diýilip oglan edilmegi münasibetli parahatçylygyň we ananşmagyň wada atly hor we vokal fungatynyň ustatlarynyň festiwalynyň açylyş dawarat boldy. Ahir ulayet polisiýa müdürlüğünün Akbuly tarap bölümi tarapyndan geçirilen wagt nesihat şerefi işin häsiýete eýe boldy. Ahir ulaýatynyň sport we ýaşar teatry baş müdürlüğiniň Tejen Etrap we Tejen şäher ýaşar guramalary şol etraplaryň prokuraturasy gaýdaty we polisiýa bölüminiň guramaklaryna geçirilen maslahatlary baý marmazmuny eýe boldy. Döwlet Mehmet Alaradana Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutynyň we Balkan ulaýatynyň Mawtumly etrabynyň bilim müdürligi bilen birlikde guramagyny mukaddes garaşdyrmadan 30 ýyllygy hemem Mawtumly Pragynyň 300 ýyly münasibetli Mawtumly Pragynyň dürüjligini agdybirlik we bütünlük peltepetli onlaýn alma maslahat geçirildi. Tenagatçylyk Telegaçlar Partiýasynyň Balkan ulaýat komissiyasiniň guramagyna geçirilen maslahaty Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyna başlandy. Balkan ulaýat baş bilim müdürlüğiniň guramagyna Balkan şäheriniň ýürütülüşlerini 3-nji orta mektebiniň binýadyna geçirilen Gahrymanlar Hydamynyň agdybirlik, dostluk, dogunluk ýürülgüsi, ruwaşanyatly wagt nesihat şerefi işin häsiýete betlendi. Daşowut ulaýat häkimligine konstitusiýon özgertmeler täze ösüşlerini Grewdur ady bilen Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň, ulaýat halk maslahatynyň agdalary, bilim, medeniýet, sport edaralarynyň işgäriniň gatnaşmagyna maslahat geçirildi. Maslahatda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysaty dönüşdirmegiň maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça durmuşa geçirilen işlerini depkinligi üçindirmek üçin alınıp barlayan giň urunly işler dogrusyna giň işleýän gurrun edildi. Öňde durýan ähli güzi plany berja edilmek üçin mümkinçilikler hem şertleň bardygyny bellemek bilen maslahat atnaşyjylary berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezident tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçiliklere buran gowunç buýsanşyny beýan etdiler. Zähmeti goramak sagdyny we howpsuz iş şertleriniň Grewdur ady bilen bir aýlyk şäheriniň şäherlerini kärdeşler arkalaşyklarynyň Daşowut ulaýat birleşmesiniň guramagyna howpsuz zähmet ilkinji we esas aradatly dawraly maslahat geçirildi. Daşowut şäher häkimliginiň hemem Demokratik Partiýanyň Daşowut şäher komissiyasiniň birlikde guramagyna şany garaşdyrmagyň 30 ýyly münasibetli garaşdyry bagtyar bir tarap watany atly dawraly maslahat geçirildi. Mawtumlady naky ýaşar guramasynyň Seýitnazar Seýdady naky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň hemem Lewap ulaýat we Türkmenawa şäher gaýdatläriniň birlikde guramaklaryna geçirilen maslahat Türkmenistanyň halk maslahatynyň hukuky ýagdaýynyň kämilleşdirmegi raýat jemgyýetini gurmakda täze ädimdir diýilip atlanyrly. Demokratik Partiýanyň Lewap ulaýat we Türkmenawa şäher komissiyalarynyň Arar Partiýanyň ulaýat komissiyalarynyň hemem Türkmenawada Arsynagat orta hünär hukumatynyn guramaklaryny baky berkarar diýar bilen garaşdyrynyň şany 30 ýyllygy mermer paýtatymyzda Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy bagtyar zamananyň ajaýyp sadaşydyr diýilen at bilen geçirilen dawraly maslahaty şuňur many mazmuny eýe boldy. Lewap ulaýat taryhy ülkeni uruş muzeýine Türkmenawa şäher Çeniki orta hünär hukumatynyn şanly fener münasibetli geçiren paýtatymyzyň taryhyny hemem şuňky ajaýyp keşfini açyp görkezýän maslahaty şeýle bu ýerde gurulany giň urunly sergi geljekki hünärmenlerde ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Mary ulaýat baş bilim müdürlüğiniň hemem Türkmenistanyň Mawtumlady naky ýaşar guramasynyň Mary ulaýat geňeşiniň birlikde guramagyny Gahrymanlar Hydamynyň agdybirlik, dostluk, dogunluk ýürülgüsi ruwaşanyatly wagt nesihat şähereti geçirildi. Zinandar birleşiginiň merkezi ýaşanan Türkmen Hary Döwlet birleşiginiň hemem Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň birlikde öwrenýän ýurdumyzyň ustat halyçy zinanlarynyň arasyna geçirilen arkada paýhasyndan ady dünýä doran Türkmen halysatly bäsişiň Mary ulaýat tapgyrynyň jemjemýänli. Çıkışydan zinandar Türkmen halkynyň gaýtalanmajak medeni mirasyny bagtyarlyk döwrüniň ösen taraplaryna laýyk kämilleşdirmekde. Ene mamalaryna dowam edip gelýän haryçylyk sunutyny ýaş nesillere öwretmekde. Hemem milli gymmatlyklary miras goýmakda alyp barýan asly işler barada gurrun berdiler.
Milli gymmatlyklamadan asyl hememe häzirki zaman solaryny açyp görkezýän bu bäsişikde welaýatyň çepeýle gelňeýlary öz aralaryna ideýany ilişýärniň UNESCO-nyň adamdadyň maddi medeni mirasynyň sanawyna giren türkmen halarynyň waspyny diýeni ajaýyp goşulary Gahrman Arkadamyň halkymyna peşkeş beren Jan Ruwayat Arşym episigatly ajaýyp kitaplaryndan pehim paýhada ýurlan ruwayatlary sahny eserleri canlandyrdylar. Xıdır Derýaýew adynaky Moğlimçilik mektebinde Aşgabat parahatçylygyň öňünçmagyň bagtyarlygyň paýtaty atly duş geçirildi. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gulunyň Mary vilayet bölümi tarapyndan guralan gedelenç ören ähmiýetli boldy. Şunlara hormatly Belent Serkerde başymydan çağırşyňça harby geçen harby gullukçary Türkmenistanyň ýaragly işlerinden beýleki goşunlaryny we harby idaralaryny harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırşakyny gol çeken permanny ýokary derejede ýerine ýetirmek bilen bagly işler ýurdumyzyň welaýet etrap hukukly şäher harby wekilliklerine alınıp barlýar. Oňa paýtatymyzda Aşgabat şäherine geçirilen ýokary guramaçylykly çäreleri aýdyňlygy bilen şaýatlyk diýär. Ýalky harby gullugy çağırş möhümi hormatly Belin Serkerde başymyzyň degişi permanently laýyklykda ýurdumyzyň ähli kunjuklerini harby gullugy geçmeli Türkmenistanyň raýatlarynyň ýokary derejede gatnaşmagyna guramaçylykly alınıp barlýar. Şu mazmun akçärileň ähmiýetini hasam ýokarlandyrmak maksady bilen ýurdumyzyň welaýet etrap hukukly şäher harby wekilliklerini we harby idaralaryň ýerli birikmelerini degişi maslahatlar gurulýar. Oňa paýtatymyz Aşgabat şäheriniň harby wekillikleri tarapyndan gurulýan maslahatlaryň mazmunyny da dogrulygyny gözetirmek bolýar. Harby wekillikleri tarapyndan döredilen lukmançylyk nokotlaryny döwre we sanly lukmançylyk feristeleri arkaly ýaşlaryň sagdanlygy kesgitlenýär. Barlyklardan üstünlükli geçen ýaşlar Türkmenistanyň ýaragly güýçlerini, beýleki goşunlaryny we harby idaralaryny watan öňündäki gulluk borçlaryny berza etmäge bellenilýär. Ýörüýti taýýarlanan meýilname satyna ýaşlaryň ata watanymyzy goramaga bolan höwetlerini artdyrmak, harby düşünjeligini giňeltmek, milli goşunmada bolan bu ýytançlaryny çuňlaşdyrmak maksady bilen medeni jemgyýetçilik, harby syýasy şäherleň toplumy guruldy. Ýaşuly nesillemediň harby gullukçylygyň, ýaş watançylarymyzyň gatnaşmagyna gurulan dawara ýaşlaryň durmuşynda ýatdan çykmajak pursatlary galyrdy. Bu ýerde aýdym saatly çykyşlary aýratyn uly orun berilip, sahnada ýanglanan aýdymlarda garaşdy ýurdumyzyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we watan goragynyň wasby belentden ýetirli. Ýaşuly nesillemediň harby gullukçylygyň çykyşlaryna watan mukaddessigi, halkymyz üçin döredilýän ähli mümkinçilikler we watan goragyny barýan ýaşlara harby gullukda uly üstünlikler arzu edildi. Watan mukaddessigi, on gadyr gymmaty şeýlede hormatly prezidentimiziň harby watançylyk babatda ýazan kitaplarynyň mazmuny esasynda şekile geçirilen video görünüşleri sanly ulgam arkaly harby gulluga barýan ýaşlaryň tomoşa etmegi olaň watançylyk duýgularyny hasam arşa göterdi. Bu şekilli görünüşlerinden belli bolýaly harby gulluga çağırş merdana türkmen gerçeginiň öz ogulluk borjyny berza etmek üçin ak ýola başlangyçdyr. Çünki hormatly Belin Serkerde başymyzyň aýdysy ýaly watan goragy iýen halal duýuny haklamakdyr. Bu mukaddes ardaly sözleri özlerine ýol ýörülge edinýän ýaşlar, soňra Türkmenistanyň gorunmak ministrliginiň atly toparyny alınıp barýan işler we sanly garaşdyrmanyň 30 ýyllygyna görülýän taýýarlyklar bilen giňden tanış boldular. Çünki ýellen ýuguruk ýyndan behisli bedeglerimiz taryhyň altyn gatlaryny, öz sanly atlaryny goýan Ussat Serkerdeleňem iň ygtybarly daýanjyna öwrülepdir. Peder ýolunda dowam edýän harby açynasyň bu ýerde ahalteka bedegleriniň aýratynlyklary, imitlendirişi we saklanyş tertibi, ýynnamlygy we gözelligi barada beren gurrunlary ýaşlarda ýatdan çykmajak duýgulary janlandyrdy. Watan öňündäki gulluk borçlaryny munasip ýerine ýetirmäge barýan watançy nesiller Aşgabat şäheriniň demir ýol mendelerine gurulan dawaralary da ýokary guramaçylykly gatnaşdylar. Davaral şäherä gatnaşan ýaşuly nesillemmediň köňül arzulary, aýdymsy sadanylan usatlyk bilen ýerine ýetiren azaýyp aýdymdyr saallary ýaş watançylarda watana bolan söýgüni hasam artdyryp, geljekki merdana ýurt gerçekleriniň durmuşynda hiç wagt ýatdan çykmajak pursatlar ýördi. Ýaşuly nesillemmediň apatatyny alan ýaşlar ata watanymyzy, ene topragymyzy goramak ýaly iň bir mukaddes buýsançly duýgulary hemraý edinip, belenen ýerlerine tarap uradylar. Hormatly alymlar, Nurta ýurdumyň welaýatyna we paýtatyna Aşgabatda 1-nji maýda saat 20-den 2-nji maýda saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gulunyň berýän habary bilen tanışýaram.
Balkan vilayatyny ütkap Lemurtxual beýaşýar ýylarym şakma mümkin. Gün örtügün oğlan teleskopda 9-4 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 16-21 gradus gündüzine 24-29 gradus. Kenar ýaky taraplaryny 19-24 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyny ütkap Lemurtxual adkym ýaşýar ýylarym şakma mümkin. Demiratuq gün oğlan teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 15-20 gradus gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Maro vilayatyny ütkap Lemurtxual Demiratuq gün oğlan teleskopda 7-12 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 14-19 gradus gündüzine 28-33 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny ütkap Lemurtxual Demiratuq gün oğlan teleskopda 7-12 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 14-19 gradus gündüzine 28-33 gradus maýly bolar. Daşow vilayatyny ütkap Lemurtxual Demiratuq gün oğlan teleskopda 6-11 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 11-16 gradus gündüzine 25-30 gradus maýly bolar. Paýtagyň Aşgabatda ütkap Lemurtxual Demiratuq gün oğlan teleskopda 9-11 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 16-18 gradus gündüzine 30-32 gradus maýly bolar. Ýurdum boýunça may aýynyň 2-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Edi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan böreçikleriniň möçberiniň kadadan 8 oturum artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazara alyp, pasly uragi inmegi maslahat berýär. Mehriban ýaşaryp, bu düzümleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary paşamyz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe aty watan oturmakdan, ähli babatlarda ötüşür etsenýär. Ähli ötüşüň özünde bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.